İni nämedir YouTube? Şu asıwyn oturanda Türk arkadaşlar. Size seyretmek soğuk yani. Ejinski, harrama doğanın. Sozatları. Hawa ben. Ya. Olay karşı. 3-4 gün vallahi görüşmeýänmiz kimle. Bak öyle mi? İşte 3-5 gün. Şunlar bilen aladylar. Alla da var. Nälik alla da olan var. Alla da ola daro. Habarlaşdyryp şonda öýdýärmi? Adamlara iki görnüşe bölünýär bilýärmi? Bir alla da var. Ebar siktir gitsin aýtdygyny. Skende aladan diýlen bir alla da var bilýärmi? Alada da yok, sarı var. İkinci alada da var. Doğan skin yok manço zaymel bu aladan diýlen bir alada var. Ene bir alada siktir gitsin diýlen bir alada öyle iki bölünýär aladalar. Bilýärmi şodatlar? Owen. Termede ejensken bu oýan var, bahardyk bir lapok var, men kelip aýdym aýtýan. Bu ejensken möňe söwdürip bala özüni reklam etdirip goý. Asly ora ejen ýüzüň görkezme diýip aýlanýar. Bu ejen amana skenem ýüzüň görkezjek bolup ölýär eken abula. Kim? Bahardyk. Aýdym aýtýar da bu Aýdym aýtdylar. Ol yüzünü görkezip demedi ya. Oho, bu aslar özünü görkezjek o sebäpden Instagramda da gyýzar aýtýar diýe. Gyýzar maňa aýtdy, sen ýüzüň görkezme diýip beren wara balaçyň diýe. O nämen balasa diýsem, ýok bir bara diýe. O ejenskennara kerhile kol surata düşüp gaýt edip diýe özüni reklam edip gezip beren adam. O goýon ýalyk namusy, onu diýsem, ha diýdim. Ejenken şu adam aýtdyny bakara seni Izrail'in kalyk daýalar näme daýlasana diýär. Izrail daýadım o bir eten etdi soňa bagışda gaýrat suratla maýer diýip aýtdy. Bu ejensken oza goý diýär da oğlum sikenler surat mammen ne diýär ejensken var içemjekde oturan suratdan muratdyň ýadyňa düşeni ötken uzatlar. O içil wagt muratdyň ýa. Vallahi gerek. Gerek boş versene. Yok gahar meli ejensken insan trýaplar men. Ya da onun sikenler var. Nereden tapýarlar meni? Men ýa köp ýa bular köp dogurun sikenler. Ýa-ma adadım eňişlerle. Nara gater ötýär. Senem bu pazan görün kişiňe bilen ýüregiň berip berme daha o. Sen köp ýa bakar